şägird diňle öwren halipalar ýoluny, bu ýol türkmeniň gadim ýoludyr. Salyr nowat çuwul Fah halipaň öwrenip goýan ýoludyr. Assalamu alaykum mähriban adamlar. Hormat prezidentimiň il ýurt bähwitli işlerine rowaşyk ardy edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimizi başlaýar. Biz şuň Lewap welaýatynyň Türkmenistanyň atgynyň maksy Rozy Muhammediýew çagyrdyk. Oňa sadanlarlyk edýär, gyzykdy Spartak Atak. Studiýamyza hoş gördük. Tamam. Rozaga Lewap welaýatyny beýlik welaýatlarymyz ýanyk ulu halipalar geçip giden ulu halipalar we şu Lewap welaýatynyň halipalary barada. Siz halipa hökmünde, ýaşul hökmünde şu halipalar barada gurrun berseňiz. Türkmeniň bagçylyk senedi gaty bir giň debi. Dürlü ýollary bar. O her welaýatda da şonuň ulu halipalary bar. Ulu halipalar bolup geçeniň, ýaşap geçen özüniň senedini, özüniň turnutuny, aýdym tagyny, özüniň şähertlerine miras galdyryp giden şunuň ýaly şu ýatda galan at galdyran şuň ulu halipalar bolup geçipdir da. Şolardan men bir näçetiniň adyny tutup geçmegi makul bilýän Sudak Bagşy ol 19-njy asyryň birinji ýarymlarynda ýaşap geçen, onuň şagirdi Saltyk Bagşy ol 19-njy asyryň ikinji ýarymynda şonuň içinde ýaşap geçen. Ondan soňra onuň şagirdi Alygöz Bagşy Alygöz Bagşy onuň lakamy ýöne asyl ady Durdy Bagşy bolmaly. Ol 1805-nji 1871-nji ýyllarda ýaşap geçipdir. Onuň ogly hem şagirdi Kırkar Bagşy 1855-nji 1930-njy ýyllar töwereginde ýaşap geçipdir. Onuň şagirdi Nazar Bagşy 1870-nji 1937-nji ýyllar aralygynda ýaşap geçipdir. Onuň şagirdi Haky Bagşy ol 1890-njy 1952-nji ýyllar aralygynda ýaşap geçen. Ene şunuň ýaly başga da ene Bağlar Köri Bagşy, Jahangir Bagşy, Öwliýaguly Goç Bagşy, Ertary Bagşy, Goç Bagşy, şunuň ýaly Letin Bagşy, şunuň ýaly gaty adamlaryň şu adamlara soňky nesillere ýadygärlik miras, öz aýdymsalyny miras goýup giden şuň ýaly görnükli bagşylar bolup geçipdir da. Biz şuň günde şol uly halipalaryň aýdymlary öwrenilip, ol ýerde galman öwrenilip, toýlarda, märekelerde, dürlili uly döwlet derejesindäki dabaralarda, şanly bayramçylyklarda ol aýdymlar aýdylýar. Häzir men şol halipalardan miras galan aňyza diýen aýdym aýdyp bereýin. Tavırın molfayı bilbil daru gellara otağa otalar geley gülsetin anhu gülsetin anhu
baksan bedersin. Derinin malı sendeleyi baksan bedersin. Su derevle şeker gele şerveller versin. Ay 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 hırıvnay gül ver öbürün koy versin. Koy versin. Vatandan el vetal gele çöldesin anko. Çöldesin anko. Ayalın yalsısı gele bolsa sıpay. Şimdi onun bolsa gele 14 ay. 14 ay. Ay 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 kaçar bethiler dellesiz vurun tayo gel tayo çorağıyla kadar gele yel sesin anko yel sesin anko nefesten pülleten gele yokulu fiillerde nefesten pülleten gele yokulu fiillerde bilbil şeyda balar gele tâde güllerde ay ay daha nasıl evvel daha isri tillerde tillerde arı hücum eyler gele bal sesinden ho bal sesinden ho ay ay asal evvel daha isri tillerde tillerde arı hücum eyler gele bal sesinden ho bal sesinden ho Rodaga sagol 19. asrın ortalarında yaşap geçen bir görünüklü hem şahir hem bağışı olan saltık bağışı hakkında. Bir kağıdmen var aydayın. O saltık bağışı değilmenin sebebi saltıklar tiretinden bolanda oğlum. O şu geçmişte näme görünüklü adamların öz atlarının yerine sol tayfasının tiresinin atları dakılma sorum yörgünlü bolanda oğlum. Ene sorum şu Kurban Ali saltık o sol saltık adı şoňa lakam bolup ahyerinde ol beýleki atları undulup saltık bağış diýilip gidilenler. Ol hem uly nusxawy şahir hem bolsa bağışlaryň biri bolan. 19. asryň ortalarynda ýaşap geçen uly bağışı saltyk bağışdan bir ýadygarlyk galan bir han aýdym aýdyp bereýin. Ol Mawtumul Praýynyň sözlerini syýndyryr diýen aýdymy. Şol saltyk bağışı aýdym aýdanda bire öz döredin goşgularyny aýdym aýdypdyr. Sadynam öldür edipdir-de. Şunun ýaly gurulňlar bar-da, halifalaryň gurulň bererdi. Onuň beýleki bir nusxawy şahyrlaryň goşgularynam ol göwüne makullaryny saat döredip onu aýdym aýdar ekeni. Ene şonun Mawtumul Praýynyň sözlerini syýndyryr diýen aýdymy, onu men häzir aýdyp bereýin onu.
dövlen yar bolsa Bağabi ulfun daşı tindirir Hey taleyin telli gelip balkın sor oldu Haludan kerini şifindir hey ey hey Ömrü tarih artar alkış alın Karmış kalınmadı yaşı tindirir hey ey hey Hep birlikte formayı köpürdük yaşını Hey darmayın isteyi belki doğru kaşını Asır iyan belki kaşı tindirir hey ey hey Aslıya bilmez kaşı tindirir Ay hay ip Ay hay ip Ay hay Hey ömrü tali artar alkış alın Karmış kalınmaz yaşı tindirir hey ey hey Rol halife sağol halifelerin içinde ağlayan halifelerde levapta şu 40 har var şey. Hava. Bir yestiyat da yani. Hava. Şu 40 har var şu arada da onu gurrunu bersen. Sol Kırkar var şey onun için adı Pir Nazar bolmaly. O şey Kırkar diyen lakam bol paranlar. O şu Kırkar var şey o özünün kakatı hem halifesi o ağlı bağışıdan ya da onun için adı durdu bağışı şunun ögürünün o Kırkar bağışı şu öz dövründe en çekivli aydımları coşkunluk bilen, ulu coşkunluk bilen ait yerine getirip bilen ulu bağışı bolup geçenler. Yokor sesli. Ava. Yine sonunda aydımlarından doğası gelip bir aydım var. Göreğli Şadefsan'ın o öğüdü getiren diyen şahası var da onun. Ava. Kırkar bağışı aydıma salıp aydan eken. Aydan eken. Ava. Men sol aydıma ait berayın. Bolor roda.
çıkmay atılın yolda atılın yolda senin bilen gidey bilmeden vurulay ay telek sallayıcımay aylığım nela derdina senin bilen gidey bilmeden vurulay Ahirey kül melametine başalay getirmey bir avreyni isim bellen bitirmey Hagayip ha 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 Hagayip hay birlik haydim melay aydım bitirme senin bilen gidey bilmelay durulur al durulay Kangaroo karınca tuğunay bir hav var Allah'ın yeni devgeli sayraylı utanır Papıriyelerde gele adılsızlar dolu Senin bilen gidey bilmeden vurulay Ahvela ve evvel aydar şiirinden dikersen İskender Cemşit döker yüzün portay Hagayip ha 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 Hagayip Hey çağdalı çandırı gele yurdun ölsen Gül köyle besin Kollalla melgüley bilmenay vurulay Hey çağdalı çandırı gele mülküyle besin Yurdun eyle besin Kollalla melgüley bilmenay vurulay
Rozaga sag bol. Halipalan gurrunu dowam etsek. Hawa. Onu şu men özüm doğrusu iki halifadan talim alan hawa. Şu biri adıyaran halifa ulu iyi kaldıran hakkı bağışı. Hawa. Onu hakkı bağışı nuru doğulu diyerler. Hawa. Sonun bilen oğlunluk yıllarımda köp Türkestim. Onun aydımlarını öğrendim. Ol hem tirmeçi hem de destans bağışız da. Onun uğrak destanları aylarda toy marakelerde. Men onun bir üç dağ destanını öğrenip kalmak bana doğru geldi, bana meser etti sol. Onun bir aydımları ya çekdi, saadetsin. Şunun yani aydımları hükman merakede aydardı. Tebe bunun özü dutar bilen aydımtar bilen bağlanışık bolan soň soň ödem şonu gowy halap aydardy merakede onu gaty islerdi de. Eger bardy geldi un galayan yerinde de onu yürüte şu buyurup aytdırardylar da. Ha men de sol hakkı bağışynyň aydymlaryndan saadetsin diyen aydym aydyp bereyin.
Tadetin, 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 o tadetin, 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 kıssam tadetin, yılkı ötün uğrun tadetin, ay, bip, bip. Bu yıl hata etsen yılan gülür, yılkı ötün uğrun yılay tadetin, ay. Roz halipe sağ ol. Menin esasy halipam Türkmenistanyň atgylaryny bagışly Mustak Aýmedow'un aýdan aýdymlaryndan biri aýdyp beräýin zalymdan boldy diýip bir görüş hadisanyň bir gowy aýdym bar da onu. Gowy. Mülayim gowy aýdym men onu aýdyp beräýin onda. Bolar halipe. Işın köçeysin penhain bederdi, malay bir qarday dalımdan boldi. Atılmayın ağır tüpler bolurdum, saklanabilmedim elimden boldi. Hay başım yerleri terimden öter, çoğunları teyde sevduğum kıysan. Ortaya bağılmışım hallan yeter, bülbül aydaray bana gülümden bolli. Ayırsam arı aydaray mağay balımdan bolli. Hayır uşandir bir pirim teygin tutar, hayır tağa değilin umranda yeter. Her kıyırsın turnaylar öter, turnaydaray bana okulumdan bolli. Ay canlarım ay ip.
yeter Fırna aydaray bana vuhurumdan bolli Roz halife sağ ol. Halifeler yolu bilen atly söhbetli konserdimizi hayhaydım bilen jemläp berjek. Hene şol Kırkar bağışdan miras halan bağışdan şairde, halipadan şairde geçip bizim şu günlerimizde gelip yeten şol weýa diýen aýdymy aýdyp beräýin men onda. Bolor halife. Havayen tovuldun yoldan Kayıt bergen ay yolundan Hayatalar beni sağı tadın ay Kayıt bergen ay yolundan Ay benim samen tadım vardır Ay senin anda karadım vardır Hayvan dengeli yıl padım vardır Ay hüvey ay ay hüvey ay ay hüvey ay ay hüvey ay ay Kayıt belirgeni Ah
Roz halipa aýdyp beren aýdymlaň üçin, halipalar barda beren gyzykly gurulmagyň üçin sag bolun, beýik galkynç zamanymyzda sesiňiň batly ýanglanmagyny arzu edýär. Sağ olun. Hormatly prezidentimiziň il ýurt bähbitli işlerine rowaşyk arzu edip, halipalar ýolu bilen atly söhbet konsertimizi şu goşgy setirler bilen jemlemekçi. Beýik galkynç bilen arşa galdy owazym. Dünýä gide düňleýär, dutar gyzagymyň sazyn. Özgörtmeler zamany, bir bünyatly watanym, son otma sarpaňa, sag bol, iriler kadar.